Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Daşowut welaýatyna sapar edýär. Welaýata edýän iş saparynyň dowamyny prezidentin daýhanlar we telekeçiler bilen duşuşmagyna garaşlýar. Prezident ençeme daýhanlar we telekeçiler bilen duşuşýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezidentin uçurunyň 15-nji ýylyny Daşowutyň halkara aeroportuna gonanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy prezidentin sapary bilen baglykda welaýatyň Könrügen şäherine de güýçlü depgine taýýarlyk işleriniň alınıp barlýanlygyny, şäheriň baş mescidine prezidentin sadaka bermegine garaşlýanlygyny, mescide barýan ýollaryň giňeldirip asfaltlananyny hemde onuň golaýyna gysa watyň içine diküçör menziliniň gurulanyny habar berdi. Şeýle ol şäherde prezidenti garşylamak şäheretine büdjet işgärleriniň çekilýänini aýdyp maglumatynyň üstüne ýetirdi. Belläp geçdik soňky döwür Berdimuhammedowyň welaýatlary edýän saparlarynyň çäklerini, şeýle paýtagat Aşgabatda mescitlerde prezidentin galam hakkyndan düşünlik aýdylýan serişdeleriň hasabyna sadakalary bermek, olaryň dowamyny prezidenti jan saglyk dilep doga dilek etmek ýoň boldy. Mundan ozal prezidentin Daşowda edýän saparynyň öň ýany oňa görülýän taýýarlyklaryň arasyna welaýat häkiminiň yeňil şikestli kiçi ýol hadisasyna uçuranlygy barada geçen hepde käbir maglumatlar gelip goşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe Könrügençli prezidentiň öz köçelerinden hem geçmegini arzu edýänliklerini ma'lum etdiler. Olar bu isleglerini prezidentin saparyna görülýän taýýarlyklaryň çägine onuň geçýän köçeleriniň gysa watyň içinde asfaltlanýanlygy bilen esaslandyrdylar. Prezident Berdimuhammedowyň welaýatlary edýän sapary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň döwlet dukanlaryna wagtyl ýüze çykýan ýymit önümleriniň şol sanyny un we çörek ýetmeçiliginiň fonuny amala aşyrýar. Ýöne welaýatlary edýän saparlarynyň dowamyna Türkmen prezidenti bu meseleleri açaşan gozgamaýar. Bu barada döwlet media we medeniýet serişdeleri habar bermeýär. Mundan ozal Berdimuhammedow 27-nji martda Daşowut welaýatyna sapar edip welaýatyň merkezi Daşowut şäherine Sewitiň baş mescidine berilen sadaka gatnaşypdy.